Sevgili video görücüler, hormatly şahsiýetiň agzalary, merhaban dinleýijilerimiz. Biz bugün hem ýaş, zekili sahalarna hökümünü, hem aýdymçy hökümünü ilkinji gedek jan setimde görkezýäs. Hanjar Ödaýew bizde biýikmançylykda geçen gedek ýazgylarymyzda köp aýdymçylarymyza sahalarnarlyk etdi. Bugün bolsa özü hem aýdym aýdyp berýär, hem sahalarnarlyk edýär. Şoň üçin häzir Hanjaryň ogudan aýdymlaryny, ýüregi ýakyn aýdymlaryny ýürütejanly sesimiň üstü bilen size hödürleýäs. Şeýle bir söz we hassa bolsaň melhem berer aýdymlar, olsa bolsaň şadlyk berer aýdymlar. Niniň ynanmajak ajap aýdyma, aýdymlaram gudry dahir adamlar. Hanjar Ödaýew aýdym aýdýar. Ay
Gözüm